Türkmen News habar berişgullygynyň habar bermegine görä, Liverpool aýatynyň Çärçöw şäheriniň Bahar kiçi etrafynda ýaşaýan 2001-nji ýylda dogulun Ayper Anaýewa 2019-njy ýylda saglyk ýagdaýynyň yaramazlaşýandygy sebäpli ýaşaýan ýeriniň hassahanasy gyzyň keselini anyklap bilmänligi üçin Ayper Anaýewanyň maşgalasy näsagyň keselini anyklamak üçin Aşgabatyň hassahanalarına alyp gitdiler. Emma gynansak da türkmen lukmanlary Ayper'iniň keselini doly ýagdaýda anyklap bilmediler we hatda seretmekden hem ýüze gurdular. Sonra Ayper'iniň maşgalasy Ayper'ini Hindistana alyp gitdiler. Diňe şol ýerde ähli barlalar geçirenden soň alynan netije Ayper'de aplastik ganazlyk keselini ýüze çykardylar. Ayper'iniň ganynda hemoglobiniň derejesi 1 litr üçin 30 grama düşendigi görkezilýär. Hindistanyň lukmanlaryna näsagyň sünk ýüliginiň gan öýçüklerini öndürmeýändigini aýtdy. Muny bejergisiniň sünk ýüligini transplantasiýa etmek bolup durýandygyny aýtdylar. Netijede näsagyň maşgalasy Türkmenistana gaýdyp geldi we Hasany ýurtdaşyna operasiýa etdirmek üçin köp mukdarda pul gerekdigi üçin ellerinde bolan gymmat bahaly zatlaryny satdylar we haýr-sahawat fondlaryna ýüz tutdular. Ýöne gynansak da Türkmenistanyň hökümeti bu Hasany bejergisi üçin ýurtdaşyna uğradyp bilmedi. Ayper'iniň maşgalasy Hasanyň bejergisini almaklary üçin özlerini ýurtdaşyna goýbermeklerini sorap Türkmenistanyň gümrük gullugyna, Türkmenistanyň daşary işler ministrligine we prezidente ýüz tutdular. Emma pandemiýany bahana edip ýollaryň açylmagyna çeli garaşmaklarynyň gerekdigini aýtdylar. Ayper'iniň saglyk ýagdaýy hasta yaramazlaşýar we oňa ýakyn wagtda bejergi edilmese Hasanyň öljekdigi aýdylýar.